Hammelere salam. Gelin biz bugün şloryali içi bol miweli, şokoladly biskvitli, içinde de akyp duranca şokoladly, gaty tüýji, gaty tagamly tortlaryň birini pişirelim. Tortuň adyna näme dakjagym bilmedim ýene. Belki siziň bir pikiriňiz bardyr kommentariýada. Gelin şu torta özümizçe at goýalyň. Näme at diýip tutalyň? Şokoladny tort diýeligmi, ýa miweli tort diýeligmi, ýa bir başga ütköşügräjik näme at teklip etseňiz, ony kommentariýada belläp bilersiňiz. Eger de sizem şokolady gowurýan bolsaňyz, hemem miweli torty gowurýan bolsaňyz, onu tüýsediň diýäjek tortlaryňyzyň biri bolarmyka diýen sebäbi şeýle torty bir ketýän bol, içinden bir şokolady akyp durýar, hemem miwelerem dirje bolup agdan gelýär. Hemem üstesine de prenses krema diýänmiz, marojna tagamly krem bilen etýäs bolyn, juda gowy tortlaryň, gaty süýji tortlaryň biri bolýar. Meňe daş döwrüňdekiler gaty gowurdylar, haladylar. Dedem edinseňiz, ilk görseňiz halarsyňyz diýip umyt etýän. Gelin ona biz bugün şol şokoladly miweli tortumuzy pişirip başlalyň. Bize gerekli atlar 20 santimetrlik bolan bir beýjek bir gara biskvit çöregi gerek, 2 porsiýada prenses kremi gerek, arasyna biram akyp duran şokoladymyzdan bir porsiýa gerek, biram miweler gerek. Miwelerem bananan 300 yer tuğdadan 300 şettaldan 300 gram şolar ýalyk arasyna goşmak üçin onuň üstüne miwe bilen bedejek bolsaň, onda miweler biraz bolurak alyp bilersiňiz. Gara şokoladny biskvit bide 20 santimetrlik galypda pişirilen gerek. Hemem beýjek bir 3-4 barmak beýiklikde biskvit çörekleriniň islenlik görnüşini ulanıp bilersiňiz. Men kanalymda bir giden şloryali biskvit çörekleriniň pişirilişi bardyr. Hem reseptini hemem linkini aşağıda goýun, şolar esasyna pişirip etip bilersiňiz. Bize prenses krem gerek. Prenses kreminden 2 porsiýalyk etdim. Ýani 200 gram slivka däli 400 gram slivkalyk etdim. Ýöne şonu nähile etdim. Iň soňuna ýene de kremi taýyn bolup gelýärkä, üstüne ýene slivka goşýarsa, sowuk slivkany 200 gramlyk ana şonu goşmadym, has kän bolmasyn diýip. Gönü 400 gramlyk özüni etdim. Ýöne soňundan daşynyň kremi üçin galan kremi 120 gram şokolad goşdum. İçine ağ etdim, daşına da gara şokoladly bolar ýalyk edip, şoň ýalyk etdim. Dedem şolar ýalyk edip taýýarlap bilersiňiz. Ýene de bize arasynyň akyp duranja şokolady üçinem şloryali şokoladny pasta gerek. Akyp duranja şokolad gerek bir porsiýa. Gelinginde bolsa şol şokoladny pastamdy ýasap başlalyň. Bize gerekli atlar 250 gram slivka, 250 gram goýuldylan süt, ýagny skşon malako, 30 gram kakao, 30 gramym arval gerek. Bilen malako bilen slivkamydy ikisini öz arasyna garýat. Slivkada eger bar bolsa 30% slivka bolsa has gowy, ýoksa da ýok bolsa 30% bolmaýyna da 25%den etip bilersiňiz. Ýöne onu biraz köpürak goýultmaly, köpürak gaýnatmaly bolýar. Şoň üçin ilki tapsaňyz 30% etseňiz atam gowy. Üstünden kakaowamyzam eläpçik goşýar. Kakaowanam hükman elap goşmaly sebäbi içi tokgorak bolagynna. Ondan bunam ýene gowja garşdyrýar. Inni besejik otda bunu gaýnatýar, goýulýar. Gowja goýulýança taşlap gidemdi. Okda hükman ýanyna durup bulap durýar. Bir gowja goýulýança otda goýýar. Şokoladymy otdan düşürdim. Ne şolar ýalyk goýulandan soň otdan düşürýär. Ýöne sowandan soňam goýulýanlar, onam nazarda tutup, has ýöne lop bolýança etmän, bir goýulşar bolýan otdan düşürýär. Onuň şu wagt gün gyzgynlygyna da arwalmydan goşýarsa, bunam gowja garýar. Onuň bir gezek bir blenderda bir gowja garşarýar, alşarýarlyk bir blender bilen geçdeňiz hasam gowy bolýar. Bar bolsa blenderiňiz. Blender ýok bolsa, ýöne de tagam gowy bolýar. Ýöne blender bilen etseňiz hasam bir hili ýylmanajyk bolýar, hasam gowy bolýar. Şeýdi bir blender işledip bir gezek bir gowja garşdyrýar. Soňra muny ýene bir başga bir arasaja gawa geçirýär-de sowamaga goýýar. Ne şolar ýalyk boldy, onu gowja garşdyrny, başga arasaja gawa geçirýär. Onu sowar ýalyk ýadyr bitjigimiň özüm gyzgyn bolup
Hasan beter goýulyp durmady ýalak. Şokoladymyzy aram-aram bulap durýar, bakymjak soğar ýaly. Ýa bolmasa da agzyna bir paketçik ýapyp halajynykda goýýar 1-2 sagat. Men şokoladym soğudy, gowy buz ýalak boldy. Gyzgynlygy gitden soň inni tortymyzyň arasyna goýuberýär. Sebäbi häzir tortyň içinde käte halajynykda käte öz-özünden goýulur. Şoň üçin geliňini tortymyzy jemläbereliň. Miwelemden gowç edip ýuwýatsa gowratýar, ondan dograşdyryp goýýar olarym. Miwelemem dograşdyrdym, hemmesini taýin edip goýdum. Biskvit çöregim taýin onam 3 bölege böldüm. Deňce edip 3 gat bolar ýalag edip ketip taýin edip goýdum. Inni tortymyzy jemleşdiriberýär. Ilki bilen bir tipik gitmedi ýaly aşagyna bir kremjik çalýatsa, biskvit çöregimizi goýup üstünden sirop bilen öýleýär. Siropymyzym mena taýin limonad ulanım, tedem şolar ýaly taýin ulansaňyz bolar ýa itleseňiz özüňiz süýjülçe suw edip ýasabam bilersiňiz. Tortymyz gönje bolar ýaly taşyna demir halkamyzy geýtirýär, hemem açtatny kulýonkanam geýtirip taşyny bekerdiýär. Onu kremimiz bilen bir bolca edip çalýar ilki bir gatyny kremimiziň. Kremimiz bir çalarajyk bir ýylmaşdyrýar, soňam gyrasyndan bir haýat ýaljak edip galdyrýar, bir miwelerdir, şokoladlardyr. Taşyna akyp gitmedi ýalyk bir gelecek gyrasyndan amyr geçýär. Soňra miwelerimizi özümiz deňräjik düşer ýalyk edip içine bir az goýuşdyryp çykýar. Haýdy miwany gowrak halasaňyz şonu boluragam bilen bilersiňiz, hökman hemmesinden 300 gram däli. Eger miwaň banan gowurýan bolsaňyz banany köpüräk edip ýertudan azyrak edip şolar ýalym öz isleňize görä ulant bilersiňiz, edip bilersiňiz. Ýöne şu miwel tortlarda näçe miwesini köpüräk etdiňizçe şonça da tagam tüýjü bolýar. Häzir görergede bir ýaýrataýaňda bir kän ýalym bolýan, tortyň içinde kän gelen ok, şoň üçin üste sürägine de bolsa miwesini bolja goýuberiň, arkaýyn tagamy tüýjü bolýar, tagamly bolýar şonda. Miwelemiz 2 gatyna ýeter ýalyk hersinden ýarsyny goýýar. Miwelem bir adajyk beýgräjik boldy, men krem men aşagda galdy, şoň üçin ýene bir gedejik gyrasyndan näşeýdip krem bilen geçýär, şol şokolad goýamyza akyp gitmedi ýaly. Ondan şokoladymyzdan şeýdip miweleň üstünden goýýar, gowja miweleň üstüne ýapar ýaly. Şokoladyňyzdan şolar ýaly konditorski meşowa goýsaňyz aňsadyrak bolar, sebäbi häzir özü durdukça goýulýar da häl ýasamyzsa şokolad goýuldy, şoň üçin şuňy ýaly meşowa goýup şoň ýarrajagyny deňçe hemme ýerine ýaýrataýar. Üstünden ikinji gat biskvit çöregimizden goýýatsa bir adajyk bir basyşdyrýar, bir aralykda boşluk galmady ýaly. Onuň ýene ýankymy ýalyk ilki sirop bilen öýleýär, soň krem çalýar, ýene miwelemiz goýýar, şeýdip şo bir nemäň tertibi dowam edýär. Galan şokoladymyzam ýene de miwelemizin üstüne goýýar, hemme ýerine deňçe ýaýratýar. Şol şokoladymyzyň bir porsiýasy laýyk getýär, hemmejesini şu gatymyza gidirýär. Üstünden iň soňky gatymyzam ýapýarsa ýene bir azajyk basalaşdyryp, bunam ýene sirop bilen öýleýärse, agzyna streç kulýonkadyk ýapyp bir 5-6 sagat halajynykda goýýar. Şol bir az anlaşdyn, ýumşasyn, çöksün, bir ýerleşdirip bir azyndan 5-6 sagat halajynykda goýýar. Men tortumy 5-6 sagat bolup geçdi. Inni diňe taşyny kremläýmegimiz, taşyny bezäýmegimiz galdy. Taşyny ilkäbir bir gedejik ýukaçyk bir galanja ak kremmi çalýar, şol bir oňuntuklar zatlar soňky iň daşky kremine bir bildirip durmady ýalyk bir. Onu bir azajyk halajynlyga salyp goýýarsa, täzeden daşyndan özümiz gara şokoladny krem çalýar. Gara şokoladny kremem ýanky içine çalan kremimiziň galanjasyny üstüne
100 gram mor, 120 gram mor şokolady mikrovalnovkada eritýärse, kremi de goşýarsa, gowy edip garýar, ondan şonu taşyna gowy edip ýylmanaçyk edip çalaýar. Tortuňda krem çalaňyzda gapdalyna bir aňsadyrak görnüşini şular ýaljak bir plasmasça darak ýaljak zat tatylýa konditorsk magazynlarda şolardan alyp ulansaňyz size hat aňsat ýeňillikli bolar. Sebäbi ýylmap tekirläp oturmak ýaly bul bir gedejik bir gapdalynan geçýän bolyn, heme görnüş daý owadan bolýar, hemem etmesi aňsat ýeňillikli bolýar. Tortumyzda bedemek üçin bir şokolad goýýar ýa özümizde galan näşler ýaly yer tutanadyr, erikdir şolar ýaly miweler galan bolsa, şolar bilen hem üstüne termiwelerim tortlarda owadan görnýär, şolar bilen hem bedeşdirip bilerdiňiz. Öz isleňize görä näme miweňiz bar bolsa, meňe elimde erik bilen yer tutana bardy, şolar bilen owadanlaşdyryp çykaýdym üstüne. Ine tortumyzam taýýar boldy. Görüň şular ýaly içem, üssem bol miweli gowy tortlaryň biri boldy. Tortumyzda kremin çalamasaň bedegi işlerinden bolanmazdan soň ýene bir saat halajynlikde goýsaňyz hasam gowy häzir bedeýänçäk, etýänçäk içleri erap zat etmedi ýaly hemem daşynyň kremini birazjyk gataşar ýaly. Eger wagtyňyz bolsa halajynlikde goýaýyn. Gelin indi bolsa tortumyzyň içine hem ketik görkedeýin, nähil bolany görkedeýin. Bismillah diýip ketelim. Ine tortumyz görşüňiz ýaly gowja, suwluja, akyp duran şokoladly, bol miweli gowy tort bolupdyr. Görüň, men bu halajynyga salmadym, göni kesip görkedim. Görkezmek üçin gaty gijaň almaýyn diýip, şoň üçin hemme zady tek ýumşarak. Ine şokoladlarym gowja eräşipdir, akyşypdyr. Ýöne gaty süýji, gaýtam suwluja bir hili gurok däller. Akyp duran şokoladly, hem prinses kremaň tagamam, miweleň tagamam, täzece miweleň tagamam, gaty gowy, gaty süýji tortlaryň biri bolýar. Egerde videom göwnüňizden turan bolsa, peýda degen bolsa, onda like goýmagy ýatdan çykarmaň, hemem agda bolmagam unutmaň. Sebäbi siz üçin like goýmak ýa agda bolmak hiç hili kynçylygy ýokdur, hiç hili çykdaýjysam ýokdur. Ýöne biz üçin ol ullakan rol oýnaýar, ullakan peýda degýär. Ýene inniki videolarymyzam höwes bilen alar ýaly köp wagtymy sarf edip, ýene de videolarymyzy goýar ýaly bize köp peýda degýär. Şoň üçin ýatdan çykarmanjyk like goýmagy hemem agda bolmagam unutmaň. Hem şular ýaly bol miweli, şokoladly, biskvitli hem akyp duran şokoladlja tort ýatan taňyz. Şowly bolsun, noş bolsun.